kelläňize gelýän islendik sowaly maňa berip bilersiňiz, diýip millioner aýtdy. Men olara ol höwes bilen jogap bererin. Tez wagtdan sizde şeýle mümkinçilik bolmaz. Sebäbi biziň duşuk möhletimiziň wagty çäkli. Şonuň üçin de sora berin. Ine size galam. Sizde kagaz barmy? Anha. Siz hakykatdan da baýmy isleýärsiňizmi? Elbetde. Onda gowy. Siz näçerak pul edinmekçi bolýandyňyzy, şeýle de bu möçürdäki puly gazanmak üçin özüňizde näçerak wagtyň gerek boljakdygyny ýazyň. Munyň özü de baý bolmagyň syrydyr. Ýaş adam basym bilýänler ýene-de özüniň ugyny ýekeleýändir öýdip pikir etdi. Şu sanlary ýazsam desine pullar asmandan meň üstüme ýagyp başlar diýip pikir edýärsiňizmi? Hut şeýle, diýip millioner tutanýarly aýtdy. Siziň beýjaksızlanmagyň meni geň galdyrmaýa. Men odalem sırın ören ýöne köýde bardy duýdurypdym. Maňa geň galdyryk bilen seredip durmaň zerurlygy ýok. Düşündirmäge başlamadymdan odal maňa bir zat barada aýtmagy purýja berin. Meniň gawat delen millionerleriň ählisi de haçan öz öňlerine belli bir möçürdäki puly belli bir möhletde galanmak bagatda maksat goýanlaryndan başlap baýap gidenlikler barda gürrüň berdiler. Bagyşlaň, ýöne men düşünmeýän. Meniň pul möçürine we möhletini ýazanymda näme peýda wa? Eger siz nire barýanyňyzy bilmeseňiz, hiç ýerde ýetip bilmersiňiz. Belki de bu zatlaryň ähtisde meniň göwnüme bolmasa, haýsy bir göz açyga çalym edýän ýaly. Ol hut şeýle-de. Muktarly maksadyň sirli jadygoýlugy. Gelin mesele başgaça seredeliň. Siz özüňiz iş gözleýän adam diýip gözeňe getirin. Siz arza berdiňiz, söhbetleşikden geçdiňiz. Ve belli bir wagt geçenden soň size adyňyzyň, dalaşkärleriň sanyna goşulanyny habar berýärler. Ýene de bir az wagtdan soň siziň kandidaturaňyzyň makullanyny habar berýärler. Siz işe kabul edildiňiz we köp pul gazanyp başlarsyňyz. Muňa siziň garaýşyňyz nähil bolar? İlk başda siz özüňizi guwanarsyňyz. Eýsem näme? Siz onlarça ýa-da belki de ýüzlerçe dalaşkärleriň arasyndan saýlap aldylar. Mundan ozal siz gözeňe getirip görüň. Tutuş 3 aýyň dowamında işde oturdyňyz. Ýa-da diýeliň, siziň işiňiz bar. Ýöne siziň häzirki wezipeňizden siz baryp 1 ýyl ozal ösüp kemale geldiňiz. Şonda siz özüňiziň işiňiziň şogly bolanyny mümkin bolmaýarsyňyz. Ýöne eýfariýa geç gitdi we şonda siziň hereketleriňiz nähil bolar? Ilki bilen men haçan işe başlamalym bilen. Soňra köp pul diýen siziň anyk nämäni aňladýanyny bilmek islerdim. Dünyada ähli zatlaryň gytaklaýynyň sebäpli men iş hakymyň seýle ötelewleriniň we beýle keňillikleriniň anyk möçürini bilmäge çalışardym. Siz ýaş ýigit men pikirimi gaýtalaýarsyňyz. Eger siz öz başlygyňyzdan köp pulyň nämäni aňlatýanyny sorasaňyz, ol bolsa siz hakykatdan ören köp pul aljakdygyny inandyryp başlasa, megerem siziň onuň bilen iş salşasyňyz gelmese gerek. Munyň üstesine de siz oňa halal işlemeýänlikde mümkin bolup başlarsyňyz. Eger ol aýlyk zähmet hakynyň möçürini aýtmak islemeýän bolsa, onda belki de zähmet haky şeýle möhüm däldir. Ýa-da bu ýerde haýsy bolsa bir pyrryllyk ýatan bolmaly. Şonuň ýalda eger ol işe başlamaň anyk wagtyny aýtmasa, bu size asla yaramas ere. Şeýle dälmi? Elbetde, diýip ýaş ýigit gojanyň delilleriniň hiç birini yekedi de nofany tapman razylaşdy. Eger siziň bir talap etýänligiňize garamazdan näme de bolsa anyk jogap alyp bilmeseňiz, şonu siz näme derdiňiz? Ýeňseňize urup başga bir iş gözlemän ötäge derdiňiz. Şonu siz hakyky mamla bolardyňyz. Hut şeýle bu iş ödürleýän adam ýa meni gul etmek isler, ýa da ol adat kezzap. Näme de bolsa maňa bu işi çalışmaň derurdyny boyun almaga mejbur eder. Millioner Sokrat ýaly öz şagirtlerinden aýratynja delen soň lezzet alýandyň göwni hoşdy. Ol 1 minut lapdymdy. Onuň dodoklary bir anaçyk ýasamalyk bilen çekildi. Emma hoş niýetli ýylgyrdy. Edil şu wagt siz gözeňe getirilýän iş berjiden anyk deliller talap etdiňiz. Size köp tölenjekdigini bilmek dol ýeterlik däl. Eýsem näçerek tölenjegi has möhüm. Siziň işe alnanyňyz baradaky habar ýöne tasdiklamak ýeterlik däl. Mundan beýlek size haýsy günden işe başlaýanyňyzy bilmek möhüm. Munyň üstesine de siz şol şertleriň ählisiniň hat görnüşine,
şertname ýa-da ähtname bolýan beýan edilmegini islersiňiz. Bu has ynamlyrak bolýar. Elbetde belki de ýekeje sözem ýeterlikdir. Ýöne aýdylan sözi delil edip bolanok. Ýazylany bolýar. Bizim durmuşymyzda da ähli zat şeýle bolup geçer. Adamlaryň köpüsi iň bolmanyna işi şowsuz bolýan adamlaryň tas ählisi diýen ýaly, hatda durmuşyň biziň nämen sorasak, şonu da berýändigini gözüňe de getirip bilmeýärler. Nämedige anyk däl zady soraýarsyň, nämedige belli däl zady da alýarsyň. Azrak soraýarsyň, azrak amalýarsyň. Eger durmuşdan ujypsy zat berýän bolsa, geň galyp oturma. Ahir soňunda şol hem hut seniň soran zadyňdyr. Ýaş ýigdiň diňlenýänine göz ýetirip goja millioner sözüne dowam etdi. Öz talaplaryny dogry kesiplemegiň başarmak gerek. Ilki bilen olar ören anyk we takyk bolmalylar. Eger gürrüň pul barada barýan bolsa, onuň möçörüni we onuň edinmegiň soňky möhletini kesiplemek gerek. Adamlar adatça näme diýerler? Hatta eger olara pul hakykatdan ören derur bolsa-da, şol bir ýalňyşlyklar göberýärler. Suwutnama ýokmunda islendiň adamdan ýöne onuň üstümizdäki ýylla näçerek pul gazanmak isleýänini soraý. Bir pikirlenmeden desine jogap bermegini talap et. Eger ol adam üstünlük gazanmagyň ýoluna düşen bolsa, eger ol dogrudan da nire barýan bilýän bolsa, özüm şunda size bu wagtda size habar bermäge onuň islegi bolsa, ol desine size jogap berip biler. Ýöne adamlaryň 10-dan 9-sy ýüzüre şeýle ýöneki sowal jogap berip bilmeýärler. Munyň özi iň giň ýaran ýalňyşlyklaryň biridir. Durmuş diziň ondan näme garaşýanyňyzy bilmek isleýär. Eger siz hiç dat barada soramasaňyz, hiç adam alyp bilmersiňiz. Indi bolsa şol sowaly özüňize beriň diýip, goja sözüne dowam etdi. Siz baýama isleýändiňizi aýtdyňyz. Bu hakykat. Üstümizdäki ýylda siz näçerek gazanç etmek isleýärsiňiz? Ýaş ýigit ýeki adam söz aýdyp bilmeýändigini duýdy. Ol goja millioneriň delilleri bilen dol ulanlaşýardy. Ýöne baýama isleýän, emma bu sözüň näçerek möçürde aňladylmalygyny anyk aýdyp bilmeýän köp sanly adamlara özüniň hem değişdigini düşünýärdi. Halis aljyrap, öňüňde dol gazardy. Men bilýän nälerin, diýip ol zordan gürledi. Men özümiň esasy ýalňyşymy düşündim. Ol ören çynlaka ýalňyşlyk. Yer näme? Gelin onu düzeltmäge çarşalyň. Pikir edýän möçürüňizi ýazaýyn. Mende bu wagtda hiç ýyl hyýala getirme ýok, diýip ýaş ýigit hüngürdedi. Ýöne bu ören ýöneki ýakyry. Bolýa, onu şeýle deliň. Size bir mund oýlanmaga pyrýja berýän. Haçan şol wagt geçenden soň, diýeliň şu günden başlap bir ýylyň dowamynda gazanmak isleýän pul möçürüňizi hökman ýazmalysyňyz. Çaltyrak pikirlenin. Wagt gidip barýar. Şol sözlerden soň goja öz öňüne stolyň üstünde duran çaýy sagady ters tarapyna öwürdi. Ýaş ýigide öz ömründe henüz şeýle diýip pikir açmak müýesser etmeli. Boyun asla ýöneki däldi. Onuň kellesinde dürli sanlar aýlanýardy. Olaryň bir beleksinden manysızdy. Wagt bolsa gidip barýardy. Ynhada sagadym iň soňky çaýjyklar akyp gutordy. Ol bolsa hiç bir zat pikirler ýetişmedi. Wagt tamamlandy diýip çaýanyň akyşyndan ýekeje pursadam gözüni aýyrmadyk goja aýtdy. Öz möçürüňizi aýdyň. Ýaş ýigit has amal edilip bilinäjek sany ýazdy. Titreýän barmaklary kynlyk bilen sanlar çyrşady. 30 000 diýip millioner aýtdy. Bu ören az, men 300 000 daha ýazardym. Ýöne başda bu bolýar. Basy millioner bolmak üçin siz kän işlemäge bolarsyňyz. Ýöne görersiňiz. Bu iş göräýmäge biziň durmuşymyzda iň murçynlaka işdigine garamazdan şeýle bir agyram däldir. Şunda siziň näme bilen meşgullanýanyňyz möhüm däldir. Munyň özü özüň üçin işlemek diýilip atlandyrylýar.